Satılan çağalar meydançalary, gün düşmeýän otoglar barada şikayetler dinlenmeýär. Ýurtda alınıp barlayan milliardlarça dollarlyk guruluşlaryň fonuna adamlara yeterlik yer, jaý berilmeli we aýlyklaryň azlygy, guruluşlyk materiallarynyň gymmatlygy sebäpli ilatyň jaý bilen üpçünçiligi soňky 30 ýylda hem uly mesele bolmagyna galýar. Şol wagtda Türkmenistanyny gurulýan we öň gurulan jaýlaryň amatlylygy we awadançylygy hem adatlygyň habarçylarynyň berýän maglumatlaryna görä ilatda ullokan rahatsyzlyk töredýär. Adatlygyň yerli habarçylary mundan öňem jaý kynçylyklary, şol sanyny suw basan ýerdeminler, ýykylýan çağalar meydançalary barada az habar bermändiler. Bu ýagdaýlar baradaky soňky howsalaly maglumatlar Türkmenawat şäherinden geldi. Habarçy bilen gurulşan ýaşaýjylar şäherde köp gatly jaýlaryň gurulmagyny gollaýarlar. Sebäbi köp adam jaýsyz kösenýär we häzirlikçe jaý salmak üçin yer alyp bilmeýän we jaý gurmagy gurbaty ýetmeýän maşgalalar üçin şundan gowy çykalgaýa mümkinçilik görünmeýär. Ýöne şäherliler bu hil jaýlaryň käte juda oýlanşykly, gyslanmaç ýa-da bir kanun ýagdaýda gurulýanlygyny we soň ýaşaýjylar üçin uly kynçylyk alada döredýänligini öňe sürýärler. Bu kynçylyklaryň biri paýtaxt Aşgabatda hem bolşýaly köp gatly jaýlaryň arasyndaky çağalar meydançalarynyň ýaşaýjylaryň dili bilen aýdylsa häkimetler tarapyndan basylyp alynmagy bilen bagly. Türkmenawat şäheriniň mikroraýon diýilýän ýerindäki köp gatly jaýlar 1969-njy ýylyň sowuk gyşyndan soň Amy derýanyň doňup Çärjek şäheriniň ýarsyny ýenýäli suw gasmagy bilen baglykda guruldy diýip şäherlileriň biri aýtdy. Onuň sözlerine görä şol döwürde gyssagly baş plan dödelip jaýlaryny suw gasan adamlar mut jaý bilen üpçün edildi. 1970-1973-nji ýyllar aralygynda gurulan köp gatly jaýlaryň aralaryna çağalar üçin meydança gurmagy niýetlenen ýörüýte ýerler goýuldy. Gaýnançly ýeri bu ýerler soň satylyp, demir beton jaýlaryň gurulýan ýerlerine urly diýip ýaşaýjylar aýdýar. Türkmenawat şäheriniň merkez etrapçysynyň ýaşaýjylary çağalar üçin goýulan meydançalaryň ýerinden täze ýaşaýyş jaýlarynyň gurulmagyna garşy çykyp, şäher häkimligine, prokuratura köpçüliklerin ýüz tutdular. Emma olaryň ardyny diňlän bolmady diýip anonimlik şertinde urlaşan ýaşaýjy adatlygyň habarçysyna gurrun berdi. Täze salynýan jaýlaryň gapdalynaky jaýlar barıp 1971-nji ýylda aşaky bünýady köp galdyrylman gyslanmaç gurulan jaýlar. Emma herki jaýlaryň bünýady beýik we bu ýagdaý täze jaýlaryň üstüne ýagan ýagyş suwlarynyň köni, pesdäki jaýlaryň ýerdeminlerine akmagyna, hatda ol jaýlaryň girelgeleriniň öňüne kiçirek kölçelerin döremegine sebäp bolýar. Jaýlarynyň ýerdeminlerini we girelgelerini suw basan ýaşaýjylar bu ýagdaýlary surata düşürip köpçüliklerin kadiýete ýüz tutdular. Emma olary Türkmenistanyny jaý ýykmak gadagan odal salynypdyr. Inni hisat edip bolanok diýip başdan soňmy jogap berdiler diýip habarçy bilen söhbetde bolan adamlar aýdýar. Resmi taýdan tasdikladyp bolmadyk maglumatlary görä köne jaýlaryň arasynda çağalar meydançasy üçin boş goýulan ýerlerde gurulýan jaýlary ruhsat almak üçin degişli ýol başçylara para berilýär we bu ýagdaý diňe çağalar meydançasynyň ýeriniň ýitirilmegine sebäp bolmaýar. Täze jaýlar käte öň gurulan jaýlaryň gaty goýundan urulýar we köne jaýlarda ýaşap beren adamlar öz otoglaryna inni gün düşmeýänligini aýdyp gaty nägile bolýarlar. Emma muňa garamazdan ýaşaýjylaryň arz şikaýetlerini dinlemäge derek köne jaýlaryň arasyndaky boşrak ýerlerde gurulýan, ulanmagy berilýän köp gatly jaýlar barka köpelýär we täze jaýlaryň lagym suwlarynyň baryp 1971-nji ýylda ulanmagy berilen jaýlaryň lagym geçirjilerine aktyrylýan halatlar hem bolýar diýip habarçy bilen anonim şertde gurulşan hünärmen aýtdy. Onuň tasdiklamagyna görä bu ýagdaý käte beýikde gurulan täze jaýlaryň lagym suwlarynyň pesde gurulan köne jaýlaryň birinji gatlaryna kotoglardan çykmagyna hem alyp gelýär.